Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 5-nji ýuly sanyna Qazaqstanyň buğdaýy Türkmenistanyň ösü bilen daşar ýurt bazaryna çykarlar. Merkezi Aziýada bitew saglyk. Eiffel diňi postlaýar. Gabriel Jesus Arsenaly geçti ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyza geňişleýin seretip geçelim. Qazaqstanyň buğdaýy Türkmenistanyň ösü bilen daşar ýurt bazaryna çykarlar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň o senagy toplumny gözegçilik edýän ornwasary Ýazmyradowyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň o senagy toplumny gözegçilik edýän ornwasary Ýazmyradow Qazaqstanyň buğdaýyny we un önümlerde Owganstany hemde Owganstanyň üstü bilen beýleki ýurtlara iýermekde bilelikdäki hyzmatdaşlygy ýoly goýmak boýunça alınıp barýan işler barada habar berdi. Hususan Türkmenistanyň we Qazaqstan Respublikasynyň gatnaşmagyna Mar welaýatynyň Serhadawat etrafyndaky Çemenawat mallarçylyk hojulugyny 100 000 tonna buğdaý saklamaga niýetlenen elevatory hemde oňa gerek bolan haltalary önürgen önümçiligi gurmak maksat edinilýär. Bu işleri paýly gatnaşyk esasyna amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz bu işleriň sevtiň ýurtlarynyň arasyna gatnaşyklary ösürmekde. Şol sany Owganstanyň ykdysady taýdan dikelmegine ýardam bermekde ähmiýetliligini ňyktap, hödürlenen teklibi içgin öwrenmek boýunça degişli işleri alyp barmak tapşyrdy. Merkezi Aziýada bitew saglyk. Paýtagtymyzdaky Ýyldız mehmanhanasynyň mejlisler zalyny Merkezi Aziýada bitew saglyk konsepsiýasyny ilerletmek boýunça utguşykly görnüşde ýokary derejeli sewit maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Saglyk goraýşy derman senaty ministrliginiň bütünüňe saglyk goraýş guramasynyň Ýewropa Sewit edarasy bilen bilelikde guran ýürütüleşdirilen forumynyň işini Awraly halkary we sewit guramalarynyň wekilleri, halkary bilermenler hemde Qazaqstanyň, Qırgyzstanyň, Tejikistanyň, Özbegistanyň hunermenler gatnaşdylar. Merkezi Aziýada adamlaryň saglygyny, haýwanat dünýäsini we daşky urşawy goramaga gönükdirilen bitew saglyk konsepsiýasyny ara alyp maslahatlaşmak, bu ugurda hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak üçin halkara düzümleriň tagallalaryny birleşdirmek bu maslahatyň esasy maksady boldy. Maslahatyň çäklerini Merkezi Aziýada bitew saglyk maksatnamasyny durmuşa geçirmek üçin milli iler tutulýan ugurlara düşünmek, Merkezi Aziýada bitew saglyk ugrunda hyzmatdaşlyk adamyň, haýwanat dünýäsiniň we daşky urşawyň özara gatnaşygyna hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak üçin halkara düzümleriň tagallalaryny birleşdirmek adly mowzuklaryň mejlisler geçirildi. Olaryň dowamyny ýürütüleşdirilen edaralaryň arasynda hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň meselelerine garaldy. Adamlaryň öý we ýabany haýwanlaryň saglygy bilen daşky urşawyň şol sany geň ekologlaryň ýagdaýynyň arasyndaky bir ara baglanşyk meselesine aýratyn üns berildi. Wekiliýetiň agzalary türkmen kerdeşleri bilen Merkezi Aziýada saglyk we abadançylygy gollamak uruny 2022-2025-nji ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň taslamasy boýunça pikir alýşdylar. Bilelikdäki ýylalaşyklary durmuşa geçirmegi çaltlandyrmak maksady bilen ýokary derejedäki dowuşuklary ýygyderle gurmak meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Forumda jemleýici resminama kabul edilip, onu ýurtlaryň bütünüňe saglyk goraýş guramasynyň çäklerini bilelikdäki tagallalar üçin esasy ugurlar özü beýan tapdy. Eiffel diňi postlaýar. Fransiýanyň paýtagty Paris şäheriniň esasy nyşany hasaplanýan Eiffel diňi postlaýar. The Guardian neşriniň habar bermegine görä, tutuş dünýäniň en köp tomaşa etmäge gelýän desatynyň çynlyky dikeliş işlerini meýteşligi, onuň meýilleşdirilen kosmetik awatlaýyş işlerini meýteş dälligi belenildi. Eiffel diňiniň kosmetik awatlaýyş işini 2024-nji ýylda Parisde geçirijek Olimpiýa oýunlarynyň öňü syrasyny amala aşyrmak gödüňde tutulýar. Onuň çykdyjysy 60 million euro hökümine kesgitlendi. Ýöne bilermeleriniň pikirine görä, desha dollugyna sökülip awatlanmaly we boýalmalylar. Köne boýag bilen boýalsa diňe poslama güýçlenir. Eiffel diňiniň döredijisi Gustav Eiffel hem posuň peýda bolmagynyň çynlyky mesele bolup biljekdigini belläp geçipdir. Ol bu deshany azyndan 7 ýylda bir gezek boýamagyň zerur bolup durýandygyny ma'lum edipdir. Boýag metal gurnama üçin esasy gorok serişdesdir.
Şeýlekem ol desganyň uzak wagtlap gulluk etmek üçin möhümdir diýip injener Gustav Eiffel belläpdir. Eiffel diňi 1889-njy ýylda guruldy we ilki başda onuň 20 ýyl hyzmat etmegi göz öňüne tutuldy. Ýöne 133 ýyl geçdi. Bu desga entegem öz hyzmatyny dowam etdirýär we Paryжyň nişany hökümni dünýäniň çar künjeginiň syýahatçylary özüne çekýär. Her ýyly bu ýere adynyň 6 million syýahatçy gelýär. Gabriel Jesus Arsenal'a geçti. Angliýanyň Manchester City toparynyň Braziliýaly hüjümçisi Gabriel Jesus Arsenal toparyna geçti. London toparynyň metbuat gurulugynyň habar bermegine görä, hüjümçi bilen uzak möhletli şertnama baglaşyldy. Şertnamanyň möhleti beýan edildi. Jesus Arsenal toparyna 3 belgili köýnekçede çykyş eder. Angliýanyň Premier Liga çempionatynyň güýçlü toparlaryndan Arsenal bu hüjümçi üçin 45 million funt sterling töledi we onuň bilen 2027-nji ýyla çenli şertnama baglaşdy. Gabriel Jesus Manchester City toparynyň düzümine 2016-njy ýyldan bäri çykyş edip gelýär. Ol bu topar bilen 4 gezek çempion bolup, 4 gezek hem liganyň kubogyny gazandy. Angliýanyň Super Kubogynyň 2 gezek eýesi bolmagy başardy. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Merkez Aziýanyň dowlat başlyklarynyň konsultatiw duşşugy, bütün dünýä sowda guramasynyň baş direktorynyň ornasarynyň Türkmenistana sapary, daşar dowlatlary 78 000 tonna türkmen pomidory uradyldy. Hatay 300 sany uçar satyn alýar. Russiýa uly neft ýatagyny tapdy. 5-nji ýyl ýyldızlar näme diýe? Günlük teleýnamaýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'tan Atawatan Türkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneke sanyny görşýänçek hoşta bolun.